hurmatly Ata-Wata Türkmenistan Halkara Jurnalynyň okujylary. Ata-Wata Türkmenistan Halkara Jurnaly tarapyndan ýa edilen Ata-Wata neferleri bähesiniň nowatda kitaplaryny Tüýgi durmuşyň ödenatly mowdu haýra barlar. Bähesiniň bu kitaplaryny Kädire Şelbide ýüze golay bir ýyldan gymmatly we ören täsirli eserler gelip gowuşdy. Eserleriň aglabatyny saýtlara ýerleşdirdik. Saatımızın Ata-Wata neferleri bölümünden bähesi ödülleriň eserleri okap bilersiniz. Bähesimiz Türkmenistan'ın bir taraflının 25 yılına başlanıp geçirilen sebepli biz bu bäheslikde jemi 25 sany bayragy elan etdik. Bähesli eserler 2020 ýylyň 20 noýabrynda çelli kabul edilýär. Şol sebepli sizin hem bähesimize gatnaşyp özüňiziň ýa-da täsirli we gymmatly tüýgi baradaky eserlerinizi bizim elektronik salayımıza iýerip bilersiniz. Ähli eserleriň awtorlaryna bolsa üstünlük arzu etýär.